Hemen salam, men Ataş Mehmet. Bugünkü videomda siz bilen array buyruklarına devam ederiz. Şu yerde görüyorsunuz path array. Path demek, yol demek. Yadınızda kalsın. Köp yerde gerek bolýan bir İngilizce sözleri esasen çyzygy programmalarynda. Ýa-da sen gurada path sözüni ýadynızda saklajak bolun we size path array düşündirenden soň esasy çyzygy programmalarına gerek bolup biljek bir trigi. Aslında trig däl bu. Bilinmeli zat, köp kişiň bilýän zady. Ýöne ýadyňyzda saklasaňyz, gaty peýdaňyzda boljak bir buyruk, asy bir çyzygy çyzma uğry. Geldim. Seni gör, men spline çyzmak isleýän. Seni nokotdan gelip şeýlerak bir spline çyzdym. Şeýlerak. Enter diýip ýapdym. Mesela şu ýerde görýän bolsaňyz, meniň şu ýerde bir ýolum bar. Men şu ýoluň uğruna bir tane 4 tuşluk yerleşdirmek isleýän her bir meniň isleýän sanymda isleýän aralıklar bilen bir 4 tuşluk rectangle yerleşdirmek isleýän. Ya da circle hem bolup biler. Tapaýdy, keçeli. Enter diýdim. Sen nokotdan tutup şeýlerak bir ya da kiçirak bolsun. Rectangle diýdim. Geldim, tuttum, enter diýip şu nokoduny şu başlangıç nokoda oturttum. Ve o diýip rotate'e geldim, taýladım, enter diýdim. Şu nokotdan tutup şu çyzyga tangent boljak görnüşde, degip dowam bolup gidýän görnüşde. Azakany İngilizce söz ulanýan, sizem öwrenişmäne başladyňyz diýip pikir etýän. Meselem tangent, circle, rectangle, türkçe aýtmama gerek ýok. Aňsat sözler, ýatda galýan sözler esasy. We ulanýymy çöde has kän ýadymda galar. Şuňa tangent boljak görnüşde, degip dowam bolup gitjek görnüşde men rotate'imi etdim. Gelip şeýle bolsa boljak. Näçe sen etmedin? Enter diýdim. Geldim, taýladym. Enter diýdim. Şunu koduň men şuňa görä tangent bolmak isleýän. Men enter diýdim. Geldim, taýladym. Ýene enter diýdim. Şuna kodu gelip oturtdum. Indi men şuny rectangle ýa-da şu ýol boýunça dowam edip gitmesini isleýän. Meselem her arasynda 10 milimetrlik bir açyklyk bolmasy isleýän ýa-da geldim. Şu ýerden path array'imi taýladym, ikinji. Geldim, taýladym, enter diýdim. We gelip maňa select path curve diýe çyzygy ýa-da ýol eğrisini taýlan diýe. Esasen eğriler üstünde ulanýar. Gün çyzyga üstünde ulanmagyň bir peýdasy ýok. Çünki gün çyzygyň üstünde biz ada aýtja uje gün çyzygy. Meselem biz sen çyzygyň ölçüni bilýän bolsak, şol çyzygyň günlüğüni, çyzygyň uğruna kopýalasak hem şol işi biz edýär. Esasen şolar ýaly ölçüleri bilinmeýänlerle ütkap durýan yerlerine, meselem şu ýerdäki radius bilen şu ýerdäki radius birden. Şol ýaly. Geldim, ýolumy taýladym. We maňa şeýlerak bir çyzygy berdi. Şu ýerde şunu ýaly bir zat bar. Men şu çyzygyda Ctrl Z diýdim. CO enter diýdim. Geldim, şunu taýladym. Enter diýdim. Rahat çekdim şeýlerak. RO enter diýdim. Geldim, taýladym, enter diýdim. We şeýlerak bolmasyn isleýän. Eger men şu çyzygyny şu ýola görä, ata şu rectangle şu ýola görä tangent etmedik bolsam, göni şunuň ýaly görnüşde oturtmadyk bolsam, şu çyzygyny hilrak çykardy. Size görkezeyim. Geldim,
PTR'yi dedim, geldim, sayladım. Sıdgıymy. Enter dedim ve yolumu sayladım. Şu yerde görýän bolsaňyz, sıdgy aslında şular ýaly bize bir reaksiýa berýär. Sıdgy hamana şuň düýbünde başlaýan ýaly. Meselem şu wagt şu sıdgy bilen şu 4 tuşluň arasy, şu ýol bilen 4 tuşluň arasy näçe bolsa, şu ýerlerde hem şol ýaly dowam etdi, ýöne özüne göre rotate alyp hereket etdi. Men näme bolmasyn isleýän, hem mesele hem şu çydygyň üstüne oturtmak isleýän, şolar ýaly men netije almak isleýän. Geldim escape diýdim, Ctrl Z diýdim, Ctrl Z diýdim. Geldim şu ýerden array diýip enter diýdim. Sayladım. Şu ýerde items'dan bir sanyny ütgedip bilýäňiz. Geldim mesela 40 tane yerleştirdiysem yerleştirmeye maksimum 20 tane yerleştirip bolýan eken. Näme üçin 20 tane yerleştirip bolýar? Arasyndaky uzaklyk şunça bir ölçüde bolsa, men maksimum 20 tane yerleştirip bilýän eken. Mesela gelip men onu enter diýdim. Şular ýaly bir ýol dowam etdi. Mesela gelip men 15 diýdim. Söyleräk. Geldim 20 diýdim. Biz çyzygynyň uzaklygyny bilýän bolsak, meselem şu ýerde bize totala näme beripdir 20 maksimum şeýlere gaýdaýyn 6107 töwereklerine bir çyzygyň jemi uzaklygy bar. Meselem men şoňa göre şunu geldim, Ctrl C diýdim-de kopýaladym. Mesela men 10 santim olmasyn isleýän ýöne çyzygynyň tutuş hemme ýerine 10 santimy yerleştir diýsem, geldim şu ýerik şu ýanky totallaklarym ýazdym, gelip enter diýsem 10 santimy şu çyzygyň üstüne yerleşdirýär. Rows hem bilýäňiz, filtrler diýmek, ýokaryk tarap şu ýerde mesela 2 tane filtre dowam etdirdim mesela 10 ýaýdymda. Hersi özüne göre dik çykýan görnüşde filtre döretýär. Onan bilýäňiz arasyndaky uzaklygy totalyny ütgedip bilýäňiz. Geldim bir enter diýdim. Levels hem bilýäňiz aýdy oturjakka artykmaç näme der gerekli bir aslında gerekli maglumat da geçenki videolarda kerek görkedim wagtyny alyp görkedim oturmak islämok. Associative näme diýseňiz, associative şul dinamikleşdirýär hat dogry. Mesela men şu ýerden gelip escape bastym. Geldim men şu ýolumy sayladym. Ýolumy şular ýaly görnüşde çekdim. Aslında bu ýerde şular ýaly bir ýagdaý boldy. Geldim sayladym. Items men ütgötmedim. Mesela items men ütgötmedik ýagdaýymda mouse'um ýeretdi. Ütgötmen standart default görnüşde sakla diýsem we şu beren aralygymdan meselem çydygy näçe uzaklykda bolsa, şol çydygyň üstüne şunçarak 678'lik aralyk bilen şu rektangly köpölüp diýsem. Şonu meselem associative with göre ýasatyny. Geldim escape bastym. Şuna koddan sayladym. Şular ýaly. Bak, çydygymy görýän bolsaňyz, näçe dowam etdirdiňçe ýa-da gysdygymça şu ýerde görüşüňiz ýaly. Çydygyma göre dinamik görnüşde maňa netije berýär. Şu üstündäki rektanglydan çydygy hatda ýol uzadykça sanynyň köpelmesi. Meselem ýa näçe 15 di. Geldim escape diýdim, täzeden PTR'ymi bastym. Meselem şu wagt 19 bolupdyr. Şeylerek. Major align direction'ı düşündürüp oturjakkal canvas gerekli. Aslında ulan bilýän buyrukları ýöne PTR yeterlik derecede siziň kelläňizi garşydyryp birer diýip pikir etýän. Çünkü käbir meselem şeylere aýdyn polar array ýa-da rectangular array däl içindäki faktorlar biraz köpräk. Şonuň üçin artykmaç maglumat bilen kirletmeyin ýa-da
kursory doğrusu. Geldim edit source'u bilýäňiz, aýda oturjakka. Reset'den bilýäňiz. Gysgaça şu hemme aslında hemme programmalarda bolşýaly şu sağlamalaryny resetleýär. Meň masumda problem var. Geldim close array diýdim. Jelerek. Geldim hemmesini delete bassam. Ne deşelerak kurat kötüyor. Şu yerden men line diýdim. Line geldim, çyzdym. Jelerek bir line çyzdym. Şu yerde bilýän bolsaňyz, line'lar hersi öz başda kereket etýär diýipdik. Meselem polyline'dan kiýarak däl polyline'lar meselem edir şunu meňledip bir çylgysyjak görün. Geldim şeylerak bir çylgysyň. Polyline'na özüni ýeka bir çylgy ýaly alyp barýar diýdim. Ýöne line'larda onun ýaly bir ýagdaý ýok. Meselem line'nyň üstüne biz passeray etjek bolsak, şu ýerde görüşüňiz däl. Meselem geldim bir tane circle çyzdym. Şuna kodu şeylerak. Geldim şol meňdeşinem şuna çyzdym. Dady polyline. Gelip men ikisini hem şun passeray etjek bolan ýagdaýymda azakany ýadyňyzda galan o etmejegini bilýäňiz. Sebäbi şular ýaly bir ýagdaý bar. Meselem şu polyline'ym özüni beke çylgy ýaly alyp barýan üçin bir ýol görünüşini görüp bilýär şu passeray. Ýöne line'ny olar ýaly bir ýagdaý ýok. Meselem şu çylgyny taýladyňmy gelip şu çylgyň soňuna çenli gelýär, mundan aňyryp gidip bilenok sebäbi bular menden aýry diýär. Men şu ýerde näme edip bilen line'lary hemmesini joinlap polyline urup bilýäňiz. Şondan soň biz gelipde ütködüp bilýäs. Geldim meselem array diýdim, taýladym, enter diýdim, taýladym. Şunuň ýaly görnüşde. Men şu array'i gelip enter diýdim. Obyektimi taýladym, soň geldim, ýene şu ýolum taýlanýar diýdim. Görüşüňiz ýaly. Şu çyzygyň merkezinden geçen circle'lary köpeltdi. Şu ýagdaý nähilitem, 3 ölçegde hem 2 ölçegde gaty size kömekde biljek bar. Çyzygy görnüşi aslında diňe çyzygylar polyline'lara öwürmek däl aslında gep. Şunu hem edip bilýän. Meselem bir sany stoluň biz şular ýaly görnüşde ýokarsydan seretýäsip pikir edelim. Şu ýerde 3 ölçegli, hat dogrusu biz extrude beren ýagdaýymyzda şu çyzyga nälitem bir giňişlikde bir material bilen döredildi diýip pikir edelim şuňa çyzyga. Şolar ýaly ýagdaýlarda meselem stoluň her tarapy özüni aýratyn bir tarap görnüşini alyp barýan üçin aslında her burçy şu gıralary. Biz şolar hem her gırasyna şolar ýaly kertik bermeýän ýagdaýymyzda hem biziň berýän kertigimiz şu tarapa bersek, diňe şu çyzygy bilen çäklenýär. Eger biz şu dördüsini hem taýlap, dört tarapyny stoluň hem taýlap, şondan soň bir ýol görnüşine getirip, ondan soň beren ýagdaýymyzda tutuşlugyny aýlanýar. Gysgaçarak şeýlerak polar, rectangle, passeray gördük. Indiki videomuzda siz bilen misallary görür, şulara değişli özleşdirmek maksady bilen. Gysgaçarak şeýle hemmäňiz özüňizde gowy seredin. Indiki videomuzda görüşýänçe hemmäňize hoş sag bolun.